Assalamu alaykum. Waleykümselam. O mamza näsip işläp bersiň sagama tölemi. Ay toy bilen nämen kıl. Başa gaýlykdadyňa toy is alada bilen. Näme bolsa toy bolsun näde. Dogry aýdam. Näme bilen toy urlaş aýjakdym o nälirakka. Näme diýseň edip bolýar. Bir kuş toy alýan men. O. Täze palat atşan. Gör. Her üç toydan datdan täzelep dur. Täzelep durýanna, täzelep durmaly önüm. Köne datdan näme diýen onu? Ay 3-4 toydan soň toy ýerine berke öwren padeşke diýen. Padak edýär. Paderke diýen o. Näme mi? Onu Google näre kvadrat uzunlugy inçeli gapdal. Hey, bu Barcelona'nın stadionunu bark gördünmü? Ya barba görem. Camp Nou. Yok barba görem. Men gördüm şota. Gördün mü? Son ýaly edip bol. Ýetir şurda. Ullokal eýlerken beýlerken. Hiç mesele yok. Mesele yok ha. Bakayak daýnal Ahmet traktor alasın. Pulun gurrun netmesen o. Yo men pulum. Pulun gurrun netme. Sen toy et. Pul ödüm vereyin. Ödüm berýän. Ona gap Ahmet ben sen berde näme işleýän? Menjer mi başlyk mı? Nede? Soğukny. Men marajygym. Pul sanayan diňe be. Pul sanayan. O. Toya barýan pul sanayan. Toydan gelýän pul sanayan. Feret at biçatka puzulup gitdi de pul sana. Ay dogry aýdam. Pul sagaz gerekmi? Soğulgaçyk bereyin. Soğulgaçyk bereyin. Toydan soň alar. Näme bu zatdan açyp bir görüp bolýam täzem şonu. Ne görünüp durasın açmak näme gerek? Yürüýte işgärler bar. Yani sen bolan üçin açyp. Öyle men üçin açyp berýär. Ay sağ ol başlyga. Ay kono diýen ana. Tuğulum täze teray diýsen diýmesen. Yağyalacak zatlarda içinin haleti gerekmi? Gülü gerekmi? Men bir zat edýäne. İdimden gaýtalýanam ken. Kop edip berler men edip. Ha basyp sagırdap dursun üstüriň onu. Näme işläp dursun? Özüm guruluşyp oturyp no demek gaýdy. Maşyny garaşyp dursaňa bilýärmi? Bilýärmi. Bar ratlar ýükle maşyna, muň özüm guruluşar müsteri bilen. Barkana. Assalamu alaykum, omam ýaşyn. Sen bilen ulaşman. Bar. Pul sanamal wagtym boldy da. Boldy.